hormatly tamaşaçylary, bugun Halkara Çağalary Goramak Güni münasibetli baýtagtymyzyň gözel künjekleriniň birine yerleşýän Täsin Çağalar dünýäsine çağajyklaryň bayramçylygyny gutlamaga, şeýlekem bularyň duýgularyny paýlaşmaga siziň bilen geldik. Ondan hem Çağalar bayramyňyz gutly bolsun. Qarasya size güzel bu çağalar bağımız ovadan cacakları nur saçıp durker yana tazilin artası koya bizi hayrana gelsin ayız bağımız bakarsız diyara paylaşıqların sadiyar çağalara. Canım, enecan, ecen bilen kalkan seni hemişe getiriyem şular yalyeri, yadına bayramçılıkta getiriyem. Bayramçılıkta getiriyem. Bayramçılıkta getiriyem. Hava. Köprek getirin şular yalyeri, yukarı derecede burnalayan çağrıları. Köp sağ olun bayramını kutlu olsun enecan. Koya, sağ ol. Sağ olun. Привет. Привет. Как дела? Правильно. Как тебе здесь понравилось? Да. А что ты кушаешь? Попкорн. Вкусно? Да. А на каких качелях ты здесь была? На аттракционах была? Нет. Нет? Что, не хочешь попробовать? Может, пойдем вместе попробуем? Пошли? Salam. Salam. Bu yerning tag'amlari sizning o'rningizda yaradimi? Hava elbette. Yig'i-yig'idan chiqqanmi shu real deyince mana ya bayramchilik münasibetli böyle olur mu? Yok, hemişe diyen yalak aylanıyor biz aşkı. Привет! Здрасте. Как твои дела? Хорошо. Как тебя зовут? Талия. Далия. Как тебе здесь понравилось? Да. Что тебе здесь больше всего понравилось? Все. Все понравилось. А мороженое вкусное? Вкусное. Вкусное? Часто ты вообще ходишь на аттракционы? Ведь первый раз. Ну, здесь первый раз. Здесь первый раз? Хорошо, нормально? Да.
gösteredin biz kime qavat geldik. Murat Mollayev bizim yanımızda. Gelin Murat Mollayev'in kutlu sözlerini kimse de getirelim. Hava. Hakikaten şu qavat geldik. Yani şu şeyle bir azayip günne didarlaşmağın ömrü var. Ulu saatlik. Bugün bütün dünya çağlar qoraman günü elbette ehli çağlar canına sağ olsun. Ömrünüz uzak olsun. Sizi terbiyeleyen inatalan canı sağ olsun. Näme bir çağanın yılgırsı diye bütün dünyanın saatligine deň diye da şonuň üçin diňe siz yılgırın. Siz bizim geleceğimiz. Siz bizim gelecekte ata vatanımızda, il yurdumuzda gerekli çağlar, bir wupaly çağlar bolmalylaryň bir diňe janyňyz sağ bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, ýeni bir edek bayramyňyz gutly bolsun, mehriban çağlar. Mehriban çağlar, bayramınız kutlu olsun. Bilgorta sizin bilen hoşlaşanjak diýilýär, biz mudama online. Ondan hem bizden taşlaşmaň, biz bilen garam. Ýatdan çykarma. Türkmen portal sizin iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sağ